Salam hemmäňize men Aýna bu gün men çagajyklarym bilen tort etjek bolýan ine meň kiçi gyzym Jemile. Ilki bilen biz tortuň kökesi bilen başlalyň. Ine, men ýum dört sany ýumurtgaň agyny aýyrdym, sarysynam aýyrdym. Ine, bir, bir çümüjek duzam atdym agyna. Indi biz şu ýumurtgaň agy bilen duzuny gar ýalak bolýança garyşdyralyň mikser bilen. Ine apbakja gar ýaljak boldy krem. Indi muny çykaryp bir başga gaba aljak. 4 sany ýumurtgaň sarysyny indi mikserde şuny Bir stakan şeker bilen garyşdyrjak. Krem ýaly bolýança garyşdyrmaly. Ine ýumurtgany sarysam krem ýalyjak boldy. Indi şuny öçürip, durduryp, bir ýarty stakan ýaly gyzgyn suwy goýup, birazajyk garyşdyryp, bir ýarym stakan uny eledim hamyrymyzyň içine. Şu elänimiziň ine ýar e, bir gabartma artma tozy. E, wanilýany içine elemeli gowja edip. Şeýdip Gowja edip eledim. Topak galmaly däl içinde. Ine indi muny gowja edip mikser bilen garyşdyrmaly. Gowy garyşdyrmaly. Şu inli un bilen gabartma tozy gitýänçä. Ine hamyrymyz gowy garyşdy. Indi muny ýumurtgaň agy bilen birlikde goşalyň. Indi muny gatyja kremimiz boldy. Şuny ýalak boldy. Indi muny ýumurtgaň agy bilen gowja edip şöyle bir laýn şu nähili pozisionda garyşdyrýan bolsak, şeýdip gowja edip garyşdyrmaly. Şeýdip. Şo bir pozisionda garyşdyrmaly. Ine kökäň hamyry taýyn. Gowy garyşdyrdym. Şeýdip. Heh. Taýyn boldy. Indi gabymyza birazajyk ýag goýdum. Şuny gowuja garyşdyryp, ine e, hamyrymyzy dökdüm bişirme gabymyza. Şeýdip e, biz köpük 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 bolan ýerleri bar bolsa, şeýdip garyşdyryp olary ýok etýäs. Şu. Boldy. Birazajygam ýere ursak silteler. Deňje bişer ýaly. Indi öň öňürti men fyr neme fyrny açmyşdym 180 dereje. Indi bişirmäne şeýip goýalyň. 180 derejede bişmeli. Hem üsti hem aşagyny açdym. 180 derejede ortada bişirýän. Indi açma. Indi açyp göreliň. Tortumyz süper. Bisküwit bişipdir. Şuny indi. Sowaýarka şu taýynam açyk goýaýyn. Gül ýaljak bişipdir. Indi şu sowaýança biskwitimiz biz e, tortumyzyň kremini edeliň. Indi tortumyzyň e, kremine başlalyň. Men bärde hani şlakzany diýip aýdylýar. 200 gramlyk. E, bizde Türkmenistanda gaýmak bolýar-da. E, hemmesini goşup goýdum şu wagt. Indi bir ýarty stakan ýaly şeker atyp, mikserde gowy şunlary şulary garyşdyrmaly. Krem krem ýaly bolýança garyşdyrmaly. Indi bu kremimiz gowy boldy, çyrpyldy. Indi içine mascarpone goýjak. E, bunam e, tuzsuz peýnir ýaly hani tortlara goýulýar. Bärde şu tortlara ulanylýar şunýa. Tiramisu zada da ulanylýar. E, peýnir diýdim de hani gaýmak diýip bilerin hani gaty. Şuny şuň içine e, kremimiziň içine goýup Gowy garyşdyrmaly. Ine kremimiz taýyn. Şuny krem boldy. Indi men e, bunu daşyna ulanjak kremiň, tortuň daşyna. Içi üçinem aýry bir krem etjek häzir. Şu kremden ulanjak iç içine saryja patisserie kremi. Ine ýaňky kremimizi çykardym. Indi e, bir stakan süýt ýa suw bilen şu taýyn kremimizden saryja patisserie, kremi patisserie. Şundan bir paketini goýup garyşdyrjak gowy mikser bilen. Ine ýaňky kremimiz taýyn boldy. Ine e, men bisküwini üçe böldüm. Ine gowy bişdi, sowady. Üçe böldüm. Ine bulam gaýmakly kremimiz, bulam taýyn süýt bilen çyrpan süýt bilen çyrpan e, sary kremimiz. Bu sary kremi men tortuň içine goýjak. Munam üstüne. Birazajyk sirop bilen birazajyk e, suw garyşdyryp, ine tortuň üstüne birazajyk serpişdirdim, ýumşajyk tort bolsun diýip. Indi şu sary kremden başlaja içine goýup. Ine bu sary kremiň ýarsyny e, tortumyzyň bir gatyna sürdüm. Indi ikinjisini goýup, e, bu galan ýarsyny hem şoň üçin şoň üstüne sürjek. E, sary kremimden ikinji gatyna kän ýetmedi. Soňa soň e, gaýmakly kremimizden üstüne goýdum. Çaldym gowy. Indi üçünji gatyny goýup, şu gaýmakly krem bilen üstüni akja gar ýalyjak edip e, ýapjak. Çaljak hemme ýerine. Ine tortumyz taýyn. E, indi muny holodilnikde bir bir iki sagat ýaly garaşyp holodilnige goýjak. Bir iki sagat ýaly garaşyp ondan soň e, Torty owadanlama owadanlamaga başlalyň. Indi tortumyzy owadanlamaga başlalyň. Men şunýaky zat satyn alypdym. Şuny goýjak tortuň üstüne. Gyralaryna da şulardan serpişdirjek. Ine men tortumyzy şeýdip şokolad bilen gyralaryny owadanlaşdyrdym. Indi şu gyralaryna krem şantdan gül edip çykjak. Ine men tortumy owadanladym. Krem şantydan şu üstüne zat edip gysyp üstüne de şokoladkalary goýdum. Kinderden şokoladkany goýdum. Ine şunýaky boldy tortumyz. Ine. Şunýaky. Salam hemmänize. Yine yine şu böyle videolar görmeyi istiyorsanız like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Ben Meral. 9 yaşında. İkinci klasa gidiyorum. Ben Melisa. 7 yaşında. Birinci klasa başlamalı.